Sırdaş diýilmeginiň manyzy ören uly bolup, wepalygyň manysyny açmakçy bolanlaryna hem ata-babalarymyz itiň häsiýetlidigine salganypdyr. Insanyň iň bir ýakyn dosty, gorowçuda gazaplanýan alabaýlar türkmeniň geçmişini, häzirki döwründe esasy orna geländir. Olaryň duýgurlygy, huşgärligi, wepadarlygy hemde kıyın günüňde ýakyn dost kimin ýardym edýänligini aýdylana güwälikdir. Türkmen milletini, onuň geçmişini alabaýsyz asla gözüňe getirmek mümkin näl. Gahrman arkadaşymyz Gurbanyly Berdimuhammedow. Film Gahrman arkadaşymyz Gurbanyly Berdimuhammedowyň Türkmen alabaýy adly kitabyny akyp rowayatlar esasyna taýýarlanyldy. Men bilen jedelek nede ular adamın dostu yarım yok adamın dostu Uruşmaya atam çağırmadı diyecekler. Ne bakıyorsun çok adamın dostu bu işlemlerden çok adamın dostu bu işlemlerden Ne bileyim o. adamın dostu Yarım atanla sorarım. Yarım atandan sorarım. Yarım. Ata. Oğlan, Bizim cedelimizi çöp versene. Kavga çöp versene. Ata. İt güçlümü yağda at. heyde bir yürügi käp ölüp bolarmy? Türkmeniň beýik ýeňişlerine sebäp bolanam aty bilen itidir balalarym. Oturuň makaly. Olar insana sırdaş bolýandyr. Türkmen olarsy gödeňle de getirer ýalyla. Ata, söwüşde, atyň şöhratyny nädip bilip bolýar? Bedeň şöhratyny sinasyna şön yaralary bilen ölçelýändir. Onu itin batırlygy nädip bilip bolar? Egerde itiň eýesine howp awanaýsa, it janawar öňünden syzyp onu parçalaýandyr. It eýesine wepaly bolýandyr ogul. Ondan öwrenmeli adamdam kändir. Ata, dogrudanam. Adama ýakyn urýan at bilen it diýerler bolýan. Bu hakykatdanam şeýlemi? Hawa balam. Olaryň insanlara ýakynlygy gadymdan bäri. Barpha Nuh peýgamberden bäri gelýän zat. Nuh peýgamber tufandan gaçyp hemme zanlarlary gemisine mindirip ugry ýere ýetenne bargyny siz öz erkiňizde gezip beriň, siz erkana diýenne adamlaryň ýanyna at bilen it galypdyr diýen gurrun bar. Şondan merem olaryň asnaşyp gelişleri. Ata. Attyrytyň insandan artyk maçyry barmy? Olar geplemeýän düşünýärler balam. İnsandan artyk ýerem şudur. Ata, mollymyz at adamyň düýşüne girse de muradyna ýetirýär diýär. Item şo diýilmi? Düýşüňe girenne ha nähilligini bilemek bolyn. Ýöne itiň huşuňda muradyny ýetirýänligine ha diýri şaýat boldum. Şol gezek gaplaň ýanym bilen alyp gitmedik bolsam, eneňiz gulpagyny başga öýde darardy. Koyuyor onu. Ataňyz da täni taban soňra oturar. Garran soň diýer oturar da Ata gurrun versene. Hawa balam.
Bir eneňiziň juwan wagtlary bolupdy. Kaplan, yer. Yer kalma. Kaplan, kalma. Yer. Yer. Kaplan, yolunu ütködesin gelip doğuraysın. Gel bari. Kaplan. Kaplan. Muň odanlygyny. Nähil odanykini. İtim yaradı mı? Hawa, yarady. Sana bir gücücük sowat bersem näl olur? Atga bolar. Ýöne bir şert bilen. Aýt şertiňe. Käýärem on maňa görmäge ruhsat edermi? Hawa ederin. Gaýda onuňa ruhsat berermi? Şertiň men kabul etdim. Ruhsadyňa men berýän. Bolýa. Men hol kerwençeriň boynuna kulagy löýde ýaşaýan. Görýärmi? Bolýa ýigit. Hökman geler. Söz berýän. Kapym açykdyr seň üçin. Garaşandyr. Hökman, arkaýyn bolay. Peri misin? Peyker misin? Ya gowher mi? Veyker misin? Şopan oğlum maňlaýyna täze dowjak. Ülker misin? Yüzün yaltılıptırla. Kadar gördün mü? Ay yok. Hıdıra veremok. Yine. Hıdırın salgı veren desalarına akıyali. Bir peri peykere aşk oldum. Ay yova. Hava. Peri gördüm mü, peyker gördüm mü bilmedim. Yine. Yaxşı bir qarı görli. Melega uçradım. On cemal tarif etmekten kalamam aklım geliyor. Ay yova. On nabe gelmeli. Haçana çen söwür ýarty diýek görjek ha. Ahir soň öýlenmeli mortuňa. Ha. Bidem doğuluptuk. Şol gödel oyda. Selinli, tazaklı, iyili yervendin. Tarifine yetip bolmaz gödellüň. Peri gatançlydyr. Gıydı yervendin. Dogry aýtdy. Gatowadan halipam, dogry aýdýaňyz. Hak aýdýaň. Peridir, peykerdir yerbent gyýdlary. Gatowadan. Oo. Ýene Näme ýöne? neme? Awa? Men on He. jiýsine bir güjüjek sowat berjek diýip söz berdim.
Olaram käy yarma şo güjü görmä ruhsat etdiler. Sen şo gücü görmänemi ya da... Ya ödüňi telvä uran şo kıyılı görmänemi. Ay oğlum. Ne diýen Bay Halifa? Barda da turjak wagt bolsunlar. Öňden ýaşap görensiň de. Gündür pedil verdik. Meleğunan, ol oğlana yine gelmedi. Yine gelmedi de. Onu da garaşalı. Gel, umitten düşmeli. Sen iyi, işten ama çıkarsın. Meleğunan, eşitýän mi? Gücücük gelem bolsa, olam biz bilen sırdaş olardy. Sen maňa düşünýäň da. Al oğlum, al. Vah sana döneyin balam. Vah eceň senden aylansın gudym. Näme, ýürejigini sýam oğlum. Ýürejigini sýan bolsa, bar özüň ýaly oğlançyklar bilen goşulyp oýnay. Bar oğlum, gitdi aşyk oýnay şolar bilen. Hana oýnap ýörler ha oğlum. Bar senem goşulay. Ya oýnasyň ýene okma oğlum, ha? Bal oğlum. Onu dynsyň alla oturay oğlum kölegede. Jigimjan, sen näme işleýän? Ol oğlan soğut getirecek diýip getirmedi. O meni ağladı. Yalan çıken ol oğlan. Yok, yok. Ol ağlamaz. Ağlajak oglana min demedi. Sebäbi o sen itogo görýänligiňi duýdy ahry. Jigimjan, ýür nahary mene, ýür. Eşdiýän mi? Siz sorýa. Küçücüğüm. Eşdiýän mi? Men küçücüğüm gelipdir, eşdiýän mi? Küçücüğüm geldi. Getirdin mi? Al ýigit. Men bilýärdim. Ine sen soğuk. Men duýýardym getirjeňi. Mun goýjudygyny. Men onu ýöredim. Sağ olun. Bolýa, sağ ol. Taňry ýalkasyn. Bire ýalkasyn. Biz doğanım bilen küçücüğe kän garaşdyk. Garaşdyk. Men gije gündüz ýoluňy seretdim.
Doğanman gücü getiray sarakat olur deyipdi. Şeyle mi? Hava kän gaytaladı. Alada var nettik gücüge garaşıp. Doğanın bilen mi? Hava kän gaytaladı. Doğrun mu? Hava deyip aytma. Gücüge getirse gatağı olur deyipdi. Ay, gücücük karıştırdın beni. Yigit, gücücüğün adı näme? Karagöz. Karagöz? Nähil quwadyň bar ekeni? Gel tanış bolaly. Mene öz Murat. İyi işlerini değilinin mi kıydım? Gel. Gel otur kıydım. Ece, kaka, seredin men gücücüğüm geldi. Oğlum, Uy. yine bir täzelik. Gücüğüm owadan mı? Bu gücük nereden geldin mi? Uy. Esselamu aleyküm. Wa aleykümselam. Gücüce sowat bereyim deyip vaat ettim. Şon alıp geldim. Şey diýsene. Gel geç, otur oğul. Yok, sağ olun. Men gyssanmas gideyin. Sağ olun. Sağ ol yigit. Sağ ol. Oğul, sen näme iş etdiň de beýle sowgat berýärler? Elbette itihalyanlığım üçün kaka. Halyanlygym üçin? Hı. Be. Men şol senem gücücüğüm. Şey diýsene. Ýör. Meh. Oy. Meh, yapış. Meh. Oy. Meh, yapış. Meh. Aha, meh. Ay sağ ola. Çeşmesine bereket. Noş bolsun. İtgelel ver ıwazan tanar ýaller. Gün-günden şäht açylýar. Doğru aýdýan kaka. Tuweleme görüp gözlem oňa. Men gücücüğüme qoşgu düzdüm. Qoşgu diýen? Näme? Qoşgu düzdüm. Hani kap ber hani? Hayvan mısın, insan mısın? Dört ayaklı dostumsun sen. Ulu dünyanı görýän gözüm. Her wagt seni görsün. Berikella oğlum, berikella. Indi bizin şahirimiz var. Maňa da düzüp berme. Berekella. Böyle. O sağ salamat be. Sağırın oturan mısın? Kulağa şükür. Geç hani. O sağ. Ho. Neme ol. Men size bir haýyş bilen geldim. Ho. Men bir gücüjegim ma. Neme da o sağ. Ondan men şol bir neren sowat gücüjegime düme bolaýsady diýen. Sowat bermäge şol düme bolsa. Kim ol?
Yok, ol lel, ol gücücek de ol. Gücücegime sol, düğme sol. Sizden haş etmegelim. Toy kaçan? Ha? Yok, yok. Ay, nemen toy. Mena düğme dik gelen sizden olsa toy diýäňiz. Arkayın ol, bu men tayini de görey. Şimdi kanına çeldi, tayin eder inşallah. On tamam, toyuna şayfek bir benden de. Bol ya sağa. Tanrı yalkasın sağa. Ola, bele yalkasın. Men hukman gelir. Sağ olun sağa. Geliver arkayın. Ha, oğlum Muratsan sen berde mi? Aytılı. Qara. Nim, hesaplarını cemledin mi? Hava taýyna tağı. Neme, oğlum Muratsan. Men ataňlara rap gaýtsak. Olara barmamydy et wagt boldy. Hani? Sene möy gerek bola gory, ejaň kömek et. Yine bir sapar. Qara. Eşdiýän oğlum, saňa diýen. Hani bol. Qara göz. Haberekallah. Ey ho. Oğlum balveve urlu diýämi? Qara göz. Hani bol. Hani bol. Ho, ne molle? Toğrıcı, hoş haber getirdim. Ne molle? Toğrıcı, oğlum dilaştı. Inni kara gözüm diýbil ya, boşluk. Hani diýbalam? Hani? Ya. Yine gaýtala. Vah. Vah balam. Ey yaradan, men dilegim eşitdiňmi? Şükür edýän ey yaradan. Men anan ýadym. Men balam gürler. Men on gürlejegini anan ýadym. Gara göz janawar. Bu bir Allah'ın halan hayvani. Onun dini hayvan ve pallık bolman keramatım var. Balam dilaştı. Sağlık olsa inni oğlum gürlerin. Men umid ettim, umidim üzmedim. Halipa, sağ özüm zol çekip dur bolin. Bir zady beýenejek ýaly bolup dur. Ruhsat berseňiz o wagt gaýdaýyn. Itim görey. Onu görmedigime esli wagt awaldy. Bar. Şo değildi soğa bizler çek tutbollar. Ruhsat Allah'dandır. Gidiver. Birem yaş bolup görüpdi. Bor Halipa, sağ olun. Sağ gidip aman yer.
Ana. Qara ödün öňküsine nime odan boldy? Hawa. Düme gowy geçdi. Yolun ortarasında duralım mı şeydim? He? Hay. Gel qarı, gel. Gel qarı, gel. Sen adyň näme? Oğulla. Oğulla. Adyňa moýdan eken. Oğulla. Men badyny kän aýtalar. Men adym Kerim. Kerim? Hawa. Oğullu. Oğulla. Uy geçeyim. O qaraýy dowamyda gatkan görünýär. Aýdyşlaryna görä güjügem sowgat getirenmiş. Sowgat bahana how bahana. Ol oğul üçin ele, oğul üçin. Bilen okmy judatlary. Arzu edip geçer. Oğullu diňe men gelinim var. Gel qarı. Dogry aýdym. Diňe sen geliniň bolar. Diňe sen geliniň. Hawa. Toba toba. Me qarı gözüm, me. Gel. Hawajy. Gel. Baryan. Gel oğlum. Gel. Hawajy. Otur şu yerde. Mhm. Bilýänmi? Men senden bir zat sorajak. Dinleýän. Bi itiňi göreýin diýän oglana oňa nädip sataşyp ýörsiňiz? Ha, oğullar bilen mamamlara git barýakak, ýola sataşdyk. Sen adyň näme? Oğulla. Oğulla. Adyňa moýdan eken. Oğulla. Men badyny kän aýtalar. Wi, oğullajan, bu sen midiň asal? Gorgunmaň. Öý çerler ýagşymy? Hawa. Töweleme. Ullo kanjagy dolpsyň senen. Allahan gözden dillen goýardy. Oğullajan, geliňe bize deýeň bilen mihmançylyga. Böyle. Sağ olun. Sağ ol gaýdym. Oğullu, dursana. Oğullu. Oğullu, sägin sene. Men seni öňürekden mer gowup börne. Men onu bilýän. Ýöne hiç wagt men seni gowup bilmejegmen bilýän. Onu soňam beýdip ýyzyma düşüp ýörme. Çekil öňümden. Oğullu, dur aýda, dinläýdi meni. Çekil öňümden. Men sana ýüregim dökjek. Gejemside saçyl urudaýsam diýen, ha? Nenen görýän, ha? Ýok, çekil diýdim men sana. Oğullu, dur da.
Näme eşden okmy? Näme şeydik gidiverecek mi? Arkan sypalansa mırlak gider ýaly pişik dälmen sana. On soňa menden daşda dur. Dursana oğullu. Sen men dinlemedin ama. Men aýtjak sözüm aýtdym. On sözün endek görüverersin. Meňem etjegim içim nedir? Sen diňe men kuwarsyň, eşitjäňmi? Diňe men kuwarsyň. Sen diňe men kuwarsyň, eşitjäňmi? Eşitjäňmi? İyi de çıkarlığımıza kalmadı. Atan yanına git. Mal bak. Sürüde ol. Kaka, bağışla beni. Geç günahını. İnme aytalamam. Söz verýän sana. Yaxşıca. İyi şey olup gel. O da boş. Aylanıp dörden yene bir maskarasının üstüne ertirtin kendini. Koyverme beni. Yalvarýan can kaka sana. İyi verme, hahiş edýän. İyi verme kaka, iyi verme. Cüzi. Kötü oğlumuz var. Sen mol. İyi ver. Meni o vakti yaşa bilmerine. Can kaka, bağışla Dur beni. yerimden. İyi verme, bunu yüce verme ağa. Koşun yığına. Adam mol yansağım. Şotaydan beri geleyim. Kakacan, şu gedek bağışla. Yanınızda olayım. Size kömek edeyim kakacan. Hey, oğlum. Qyýd göwnemese etçe galaçyň ýok. Gur özüň kösäp ýörsüň-de. Üstesine bizem kösäýäňä oğlum. Ah söýgü, yakma yüreğimi. Hey. Yoksa da oğuy sen aşıktın bir bilýärmi? Yok. Bilmedim. Men onu doğru yüreğime açıp bilmedim. Öňüz bilýäňiz, men onu görsem dilim tutulýar. Sen onu hakikat ayt. Hakikat kıyıdın arılmağına ulu kömek etdi. Söýgü düýleýän duýgy sonra osman gelýän eken. Ananay. Ah, men seni görünmadymy, aşyk boldum diýdi ayday. Dogrymy aýtsam, Qara gözden başka nämen bahan etjemem bilemok. Bolmasa bu sapar guzuya oğlucuk eltey. Qara göze ögözcüge di. Bular bolsa sana di. Hı? He? Sen ýadyň oýnuş ya. Onna halipaň aýdymlarynyň birini öwrenäý. Gyýdyň adyny ütke dämeli orda. Gülüver. Maslahatyňda sag bol. Ay bor. Kerimcan. Ýaşygda gamaga oturmak gelişmez. Men çöňgerekdigini bilýäňiz. Oň ýüregi açylmak üçin oýdan sözler ýa goşgy gerek. Maňa kömek etmeseň da bolmaz. Sen ýaşyňda kam gyýylan özleri maňa goşgy düzerdiler. Ýok. Hawa, ýanyp duran ýigitdim de.
Ýöne men öz söýgüýme göpallym. Bir ýerde sözüň ýa-da goşguýun geregi ýok. Esasy ýürek. Dogry aýdýaň. Ýürek duýgudy. Ağay köşek boşlanıpmy? Uy, ece otur. Öňden boşladyk abi. Boşanaýdyňmy? Garagolly sen. Yer. Yer. Hani gel hani. Oğulla. Korkma. Bu men Kerim. Giyeceğin bir mahal näme işläp ýörsiň? Seni görenlik gel. Biri göräýsen näme? Kim görsün? Maskara olarsa. Men sana goşgu dizim. Şonu aýtmaga geldiňmi giyeceğin ýary? Hawa. Goşgu diýdiňmi? O ne hil goşgu? Oğulla gyl adyň ýaxşy. Biziň bilen oğu goňşy. Ya kızığına salıp nağışı. Kıyız oğulla. Yar oğulla. Näti, yaradı oşy. Sen ätüs şahir olaýyn ekeniňe. Git göräýmesinler. Gaýdy bol. Giyeceğin ýer şeýdip geläými? Oğulla, men tim görmedimi? Vay Allah cany, bar gitsene, git. Itiň jany sag. Salamyň getirerim, bar git. Ay oğulla. Bar ýa nece? Oğlum, Ho! gel nahara. Wagtjan oglum. Şeýdip işe umra bolup ýörseň, gadyryň artar. Haýsy maşgala saňa gyýdyn bermesin. Hä? Al. Hep berekella.
Eşdiýäňizmi? Garagözüň möjek gatancı vardır adamlar. Teretap bolun adamlar. Möjek gatançly iti owamyzdan çykaryp gowalyň adamlar. Eşdiýäňizmi? Möjek gatancı var o adamlar. Sen malını ağzına var. Gerçi men malımı ağzına. Yok edip kovalayayım onu ovadan. Ovadan mal koymadan. Yok edip koymadan ya da koymadan. Şakalayım ovadan. On yandan çıkma sen diýýän adın näme? Sen näme bu itin arkadan çalınmalıyam? Men it tanıyan. Sen it tanıyan bolsaň, şoň möjek gatançlydygyny bilen okmudun sen? Diýýän adın näme? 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 Onu Karagöz beýtýär. Näme? Sen ýalňyşýan bolaymy? Ýalňyşýan. Karagöz akylly ta beýtsen köşüň. Sen ýalňyşýan bolaymy Karagözda? Sen ýalňyşýan bolaymy? Yok adamlar, inanmaň oňa, inanmaň. O yalançy, yalan sözlüýär, töhmet atýar. Bugün men malymy degen, erti siziň malymy da degen. Eşdiýäňizmi adamlar? Garagözi owadan çykarma adamlar. Töhmet atma. Sen yalan sözlüýär. Yalan sözlüýän sen niýe? Karagözden on ýada çykmaz deşdiňmi? Berden günäsi ýokdur. On göz çağıran göz ýalaýdym. Beýle arasy gözli haýwan hiç açanam ýamanlyk etmez. O maly agdyrjak dilinden owa. On öýde haýwan bolsa kalby insanyň kyýala. Itimi urma doafyň gaçyrarsyň diýen gurulman mara. Garagözde gowalamatlar görünýär. O maly agdyrjak dele. O biziň hemmemiziň, bütün owamyzyň dostu ahry. Men Garagözüm beýtmez. Onsoň mol elmidama men ýanymda ahryn. Aho! Adamlar! Bardan ýalňaşyp bir moçuk iş edäýmeliňmi ho? Bolagan dogраýdy. Dogраýdy şol oglan. Seniň itiňi ýok etmeli. Owan ähli maly parçalap çykaron. Sen aklyň bir ýerindemi? Däldiredingmi sen? Yok, muňa ananmaň adamlar. Sede diýen, Türkmeniň tohumeti hiç mahal öz owasyny çapmaýa. Adamlar, suwun suwdugyny, süýdüň süýdügini bilmek üçin gadymdan gelýän däwe ýereliň. Eger Karagöz, Açgöz möjek gatançlydyr eýseňiz, ony goýun ýa-da geçi bilen bir gazykda dank goýalyň. Goýul aş suwsuz dursun. Eger ol hakykatdanam yaramaz bolsa, geçe ýa-da goýuna agdyrar. Bolmasa da gürrüňiň yalançykdygy bolar. Dogry, gelin sinega delin. Şeýsek diwanyň dogry keselligi bolar. Ona hil diwan. Ellemeň Garagözmi, ellemeň. Degmeň Garagözmi, degmeň. Yalan yep yer tutma. Hemmeler yüze çıkar. Eşdiýäňizmi meni? Eşdiýäňizmi? Degmeň men Garagözmi, degmeň. Degmeň. Degmeň men Garagözmi, degmeň. Degmeň. Jigimjan, bir urçuk bolsa da suw çaýda. Garagözde hiç zat bolmaz. On günäsiniň ýokdugyny sen hem bilýän. Men hem bilýän. Anhaul bar kişäde aýan bolar. Yok. Hiç sayıcıkken. Garagözüm aç o yerde. Özcan. Garagözde hiç de adam olmaz. Anha görürsün. Hemme zat gowalar. Eşitýän. Hemme zat gowalar. Men Garagözüme töhmet etdiler.
Yigitler, köşeşim. Türkmenin tohumeti öğren çıdamlı bolýanlar. Inha görürsünüz. Hakikat hükman yüze çıkar. Ondan bu bir zina. Ödüm dinlesiz üçün nerede? Bütün ovamız üçün zina olup durar. Köşeşim yigitler. Köşeşim. Ağlama balam. Yemine dat qoğular. Yemine dat. Ağlama balam. Hemme zat yer ve yer bolar oğlum. Hemme zat qoğular. Balacığım. Hayır. Koyur. Ayrıl. Ayrılyan. Ayrılyan. Ayrıl. Koyur diyemem ha. Hey ayrıl ho. Ayrıl. Ayrılyan. Ayrıl. Ayrıl. Koyur. Ayrın. Ayrıl mı? Ayrıl. Hey sen. Ayrıl. Ayrıl. Hey darıvadan iyice kolpurana. Sen niyetin geçin halat etmek derle. Geçen yarısın itin turuklara çıkardı. Şeyde değil mi? Düşündüreyin durun. Utanmadın mı? Biz hemme zatı gördük. Vah! Nalat edin! Sen için tutuşsun hayır kallı! Dur! Koyuverin beni! Koşuş! Koyuverin beni! Haşet ya! Koyuverin! Ayır elini! Ayır! Yürü balbada! Yürü! İt boş odalı! Sen bet pokal adamı kelim. Sen hele it canavar sinirden nesmel oldu. Hey peyli bok diyeni. Utanmadın mı? Şimdi sen bütün ovan önüne cevap vermeli olursun. Biz bar zatın anına yettik. Koyul ite ne hil ceza çektiren bolsa, ödüm şu cedan çeksin. Bar zatı belik koyun. Türkmen iti, kemi şeyyesini vapal olun. Hava. Doğru diyan, doğru diyan. Şu vakta sen olur. Yüzlerine kara tegmil bastıran nerlerler? İnnem bastırmazlar. Koymun adam! Ağız tuzlu olup görsün! Hakay diyan.
Kaka? Bana beyli oğul gerekler. Yok kaka beydime. Hamana Beydime kaka. Kartan pelvanın ömrü zürriyatı götüne kenne. Öpelit düşman hayanga da degen ova. Son için Muňa cezany özüňiz berin. Kaka men sana düşündürürüm. Kaka. Dur hayda kaka. Dur hayda kaka. Kaka men sana emmesini düşündürürüm. Kaka. Kaka menden yüze vurma kaka. Kaka. Men sen tetelin gepine gidip tas oğlanı öğreme düşman ederek kelime. Ay. Bu zatlara oğlun günäkär değil. Muňa oğullu gyzyň tapylgysy jemaly günäkär. Näme oğullu? O oğullan näme dahyly bar berdi? Ol owasynaky şeýle gyzy keseki owa gidirmejek bolup şu oýuny turdypdyr. Söýgü ýoğdasyndan öňjürek biren adam muňa baýgowy düşünýänlere. Wagt geçer, gahar köşeşer, ýöne söýgüýini köşeşdirmek kıyın düşer. Muňa şeýle jezany bereliň. Goý ol öz eden işiniň uzatyny çeksin. Adamlar ona barmysyňam diýmesinler. Dogry aýdýaňyz. Goy gyzym, goy. Köşeş hany, goy gyzym. Goy balam, goy. Hany goýunny, goy. Geç günahım Karagöz. Geç günahım. Bağışsa beni Karagöz. Men seni günahledim. Sen yüreğimde olsa dine dostluğa yeri var eken. Bağışla beni. Bulan bol oturşunu. Bütün o oğullar bilen Kerim'in toyuna garaşya. Bular bolsa ağaç oturlar. Taýlyk görmeli. Toya garaşýalar. Toya. Kerim! Kerim! Eşitdäňmi Kerim? Oho, men çağırýan ýa. Öýdän. Inde Kerim! Kerimcan! Doğruyu mu aydın? Şeyle mi? Hava, doğruyu mu aydın? Hoş haber getirdin. Ozan abi! Yaşadım! Yaşadım abi! Ozan abi!
şol wakalardan soň eniňiz bilen bile durmuş kurduk. Ata, görseň nähili gyzykly geçmişiňiz bar eken. Howa balalarym. Ana soňgodyňdan geldi balalarym. Hani ýürüň? Olary garşy alalyň. Geldiler Han tuweleme ýürüň makali. Ay tuweleme. Berekella. Tuweleme.